kaçan birinci söýýatdan çykmaýa diýerler. Evet, kavala. Kinolarda indiskide bolýar. Ha. Sen şuna söýüşen gyýdyň diýip oturýan ha. Dogry dämi? Birinci söýüşen gyzyň ady näme diýip otyryn? Näçe ýaşyňda söýüşipdiň diýdim. Ben kardeşim estirçäsetdim. Ýandy ýok. Vay. Var hiç yok. Pasileriniz vardır ha. Men gyýlar ýaly iki oglamyň söýüşin diýmän, ýani ýadymda ýok, şoň üçin bilemem. Vay. Haýsy gyz deýle diýdi sen. Haýsy? Bir mut like basatyn, like basmaň. Men aýdymmy dogry goşulýarlar, like goýun. Karoç ya plus goýun. Haýsy gyz tutdan söýüşen, näçe oglama söýüşinde 2 ýa-da gaty özüne mertirak bolsa 3 de ondan köp aýdan barmy? Tüm paniyatalı, da hakikaten paniyatalı köp oğlumla söýüşen bolsa, bu zatlar geççiligi bilen, täze bilen işin olmasyn könülük bilen diýip sora berýärler. Dogry dämi? Şeýle diýýärler. Indi men aýdymmy goşulýarlar, plus goýun 2-3den köp aýdan gyz barmy? Vay bu sen taraftarlaryň ýaman eken, häzir menem aýtjak seret. Sen Yani durmuşda şeýle. Haýsy gyz gel söýüşeli. Näçe oglum bilen? Maňa seret. Häzir şular plus goýup bolsun, sen sözüň bölmeýin. Son men aýtjak. Hani men sözüme de goşulýanlar bardyr. Hani görürs. Bakars. Joşaýmaň oglanlar. Вопрос? Ine seret. Ova. Tamam medicalstan soň bolýar. Salam 96'dan soňuny kabul etmeýär. Ha? Ine kerwen 52'den soňuny kabul etmeýär. Ana sana gitdi plus. Indi men tarapym alýanlar maňa goýýar plus bolýar. Plus basmanız besedin. Merhaba. Salam aleykum. Salam aleykum. Sonra. Seret, sen aýtdyň häzir. Gyzlar dediň bir ýa-da iki oglan bilen söýüşendir hökman suratda bar gyzam diýip şeýle diýip atýarsың, şeýle däm. Ova. Gyzlara oglanlar bilen söýüşýär. Men boýun ýalan diýmeýän. Şunol, söýüşýär. Ýöne şol gyzyň bir oglan bilen goýuşyp ikinji oglan bilen söýüşmegine kim günäkär? Beýdunakar. Gyz günäkär. Hani gyzlar men tarapyma aljak ýokmu ka? Indi men üçinem plus basýan kendir häzir şutaýdy. Oglanlar günäkär şu zat. Näme bilen? Sen ka plus Dur. Seret indi men aýdaýyn. Aýmyrat, tunma dur. Aha. Sebebi gyz ajalara türkmende var. Eretýänam gara, eretýänam gyzdyr diýär, dogrymy? Minus. Bay bu. Bir gyzdan plus goýdy. Garaş goşulýan kendir häzir. Minus. Mekde bir minusam ýokdy. Gyz günäkär, bay bu. Eğerde çol oğlan şoňa возможность bermese gyzam şoňa açyp goýbermeýär. Oğlanlaryň hökman suratda açyp goýsa bolýar. Gyz bir oglan bilen goýuşyp ikinji oglan bilen söýüşýär. Sebäbi gyz gulagy bilen diýär bilen. Gyz gulagy bilen diýär. Erkek gözden diýär. Gyz hökman suratda eşidendir şondan birinji oglandan görmeden ikinji oglandan görendir. Şoň üçin hem sevýändir başga oglan bilen. Ýöne bara. Nime sen bu sözüň golden dur. Bir min. Indi men gurlaýyn, otaň sen gelýin dawam et. Näçe maňa plus basýan ýok, bar minus basatýara. Dur, sen haýsy oglan normal gyz bolsa şoň bilen dakansa gitmek istemä. Meselen, her kimin öz sulkyny alyň öz islegine görä gyz bilen söýüşesi gelir. Naprimер, men sana diýjek, naprimер, başlaýyn men sana diýmeýän, ýöne gatan pikirim etme, zadam etme. Diýjek sana, deme Aziza şeýle gel söýüş başlady. Howmy? Men sana aýtjak, Aziza diňle gaşyň ütmeýän halamaýan. Aziza şu oglaly bilen köp jyrpyldama. Aziza meydana çykmakanmyr, maňa aýdyp çyk. Aziza jaňa demat näme üçin zaýçy düşünür. Şeýle. Ýa-da senem pohuyma men ogluny atjot berjek. Däl men öz edenim etjek, men kellämi işle Hudaýa şükür eýlen beýlen diýip şeýle hereketler edýän meselem gyzlar baş şeýle. Eger söýse oglany, biz maşgala söýse, şoň bilen bagtly bolmak üçin oglany razy bolýar. Men razy bolmasa ýankyly açyp ýatmaly däl. Men umumy aýtjak bolýanma.
şöyle gow taraplarına şu düşünüşmeli uruşduk mu uruş bolýar oglum bilen gyzyň arasynda uruş bolýar şöyle biri hökmen ejidirak bolmaly ikisem dagawar geçip ikisem uruşup otursa onu hiç wagt söýüp bolmaýar biri pesrak bolup şoň oglum gyzyň daýbaçys dursa конечно bolmaýar egerde normal olar bolýar şolaň etjek sene men aýdylmady onu men diňe senim sene men kol şonuň dogry ýöne kär oglaba dilek keýp üçin näme üçin köp olur adap gyýlary başga zatdan başga gyýlary alyp oýnak gelýär sen oýnatky gyýl bolsaň oýnatkylygyň dowam eder ta şeýle eger insaply arasy päkli bolsa oglaram yol bolsaň ýa-da doňuzyň ýüregi däl hemmäkem adam ýüregi adam olsa adama düşünşe doğru değil mi? Düşünüyor ya da diyeyim. Aldap oynap zınk gidesi gelmeye. Ben ne için iminle oynasım gelmeye gıyları. Şoň üçin bir gyzy dursan durup bolýar. Ýöne gyzyň özi çırpıldap zat etse, oýnatdygyny bilse, davay, das bi da ya. Ana bola. Endi men aýdalam plus. Kim köp? Seret. Bar zada aýtjaň maňa söz galmaz, sen özüň üçin plus sorap otursun. Ýöne dogry. Sen aýtjaňyňa da düşünýän, menem goşulýan, senen правильно aýdyň. Ýöne seret bolýar, по-любому ikisinden birinde aşypka bolýar, ýa-da oglan aşypka bolýar, ýa-da gyz aşypka bolýar. Ýöne bara bilen, egerde bir oglany söýen gyz bolsa, şol oglan diýip dakansa gidýän gyzaram ken. Bilen, oň üçin bardyr ikisinde de bu durmuşda pes we bek we hökman suratda bolýar. Dinlendi. Sana ýene bir zat düşündireýin sana. Ýene kim bilen bat bolsaň şo bilen ýaşaşmaly. Egerde sen bir panyata var. gözüňden olsa gerekdir. Türkmenistan'a sen orson panyatasyna gidip otursun. Türkmenistan'ın panyatası.